Türkmenistan'a Tesla avtomobilleri barmı dep düşürülen geçen gedekki videomuzda şeýle jogaplar geldi. Balkanna bar eken Tesla avtomobilleri lewapda wada ediler. Hakykatdan ham Tesla Türkmenistanda barmy? Men gözlemde ýok diýip köp ýerden jogap tapdym. Ýöne kommentariýa diýen adamlar az däl. Şoň üçin şol Tesla avtomobilleriniň eýeleri kommentariýa ýazmaňyzy sizden soraýan. Sizin ýanyňyzda baryp şol maşynaňyzy görmek isleýär. Hemmeňize salam. Like basmagy hem-de podpisasiýa etmegi ýadyňyzdan çykarmaň. Men bolsa geçen gezekki videodaky Elon Musk'yň durmuşyndan galan yerimden dogam edeýin. Sebäbi müňlerçe adamlar daşa müňden hem kommentariýa Elon Musk'yň dogamyny aýtmagymy haýyş etdiler. Sizin haýyşyňyzy ýerde goýup bilmeýän onu videony doly görüň. Bu videoda beýlekiler ýaly uzak bolar. Musk bir neçe milyon dolarlar gazanaýan ýagdaýynda Musk dynjalmagy saýlamady. Gaýty Musk öňkünden beter işlemekligi saýlady. Asyl maksady Marsa gedelen jetmekdi. Has dogrusu Marsda ýaşaýyş gurnamakdy. Musk öz arzularyny amala aşyrmak üçin Los Angeles'a göçýär. Näme üçin Los Angeles? Los Angeles raketalar we älim giňişliginiň ýüregi. Sebäbi şol ýerde ähli analizler, ähli ýyllar bardaky maglumatlar laboratoriýa we ägir ulluka teleskoplarda seredilýär we ýazga alınýar. Elbetde Musk bu ýerlere göçüp şol ýerlerdäki iş tejribesini güýçlendirmek isleýär we 2002-nji ýylda SpaceX adly öz kompaniýasyny döredýär. Bu kompaniýanyň ýeketäk maksady Marsda ýaşaýyş gurnamak we SpaceX ilkinji eden hereketi öz raketatyny özü ýasamak. Hem başga kompaniýalara gymmat töläp raket almalar, hem öz kompaniýasyna raket öndürmeli, hem de kosmos giňişligine uçuruljak ýükleri SpaceX arkaly äkedip goýja girdeje gadanmakdy. Musk'yň dostlary we doganlary şeýle bir zatdy. Gelonda taryha gedelenje edilýär, taryha seredilýär. Musk'yň öňüne taryha dikkäler, nähil taryhy? NASA'nın boynu kampaniýalarynyň we mundan öň bir näçe kampaniýalaryň uçuran raketa taryhyny öňüne dikkäler. Bu ýerde näme diýär? 1957-nji ýylda 1966-njy ýylda Amerika tarapyndan uçurulan raketalarda jemi 400 san raket uçurulýar. Şol 400 uçurulan raketanyň 100 sanygyndan has köpüsi 100den gowragy bir şowsuzlyk bilen partlama bilen netijelenýär. Bu şeýle diýär, sen 100 san raketa partlama bilen netijelenmäne taýarmy sen elingdäki pul şoňa ýetýärmi diýär. Musk'yň öňüne goýan puly bolsa, Musk'yň bar jugtyndaky puly bolsa, bari ýogy 3 ýa-da 4 san raketa uçurmana ýagdaý ýetjekdi. Musk şonu da öz maksatyndan hiç ýagdaýda ýüzlendirmeýär. Aslynda dostlaryň we doganlarynyň aýdan sözleri dogrudy. Boynik ýaly NASA ýaly döwlet derejesindäki ägir tulu kompaniýalar bilen ýarşmak prosto bir akylsyzlykdy. Hemem bar bolan azajyk puluň bilen. Musk'yň arkasyndan gülýän döwlet kompaniýalaryna garamazdan ýoşumanyň keýahynyna öz test merkezini gurnoýar. 300 metr kvadratdan ibarat bolan diňler raketalar şol ýerde test edilýär we bir näçe täze maglumatlaryň üstüne işlenilýär. Hatda hiç kimiň tapmadyk maglumatlaryň tapylýar. We elbetde şowsuzluklar ýaşalýar, şowsuzluklar netijesinde bir näçe kelleler döwülýär, nerwlar kül bolýar. Elon Musk öz işgärleriniň gatykanda talep edýärdi we öz işgärlerine wagtly-wagtyna dynjam berilýär. Nokdy hepde 6-7 günnäp azyndan 12 sagatlap iş başynda goýardy. Ýöne muňa garamazdan Elon Musk öz işgärleriniň maşgala ýagdaýyny we durmuşynda dören islendik problemalaryny, islendik meselelerini çözmek üçin hiç bir çykdaýjydan ýüzlendirenokdy. Şeýlelikde 2006-njy ýyl geldi 24-nji martda ýuwaş ummanyna Kvaş adasyna hem zat ýerleşdirilýär we ilkinji raketa kosmosa uratmak üçin taýýar ýagdaýda durulýar we start knopka basylandan soň bari ýogy 20 sekunddan soň öndürilen raketa prosto howada zrif berýär we galanja bölejiklerim ýuwaş ummanyň üstüne düşýär. Birinji raketa partlaryndan soňra bari ýogy 1 ýyl wagtyň içinde ýene-de täze raketa düzülýär, ýene-de şol ýuwaş ummanyň üstüne hemme zatlar taýýar start knopka basylýar we älim giňişligine tarap ikinji raketası uçurulýar. X kompaniýanyň 6 minut hemme zat gulala gullukdy we 6-njy minutdan soňra raketa ýene-de bir gedek zrif berýär. Näçe ýyllarny beren adamlar prosto şok geçirýär. Gazetler, primo efirler, ähli maglumatlar diňe SpaceX kompaniýasy we Elon Musk barada ýygnak geçirýär. Elon Musk'a inan beren ýürekden ýan adamlara çenli ýuwaş bilen elini üzüp başlady. Sebäbi hemme kişi bilýärdi
Elon Musk'ın maýa goýumy bu zatlara ýetjek däli. Iň soňky uçuş şansy galy. Bu zatlardan soň bar pullaryny gutarıp barýady we batma riskine dolu derejede ýakynlaşdy. Elbetde Elon Musk diňe bir SpaceX bilen gyzyklananokdy. Hem SpaceX barada gyzyklanyp raketalaryň projektlerini çydýady. Hem de şol wagtyň dogamyna elektrik awtomobillary baradaky maglumatlaryň gözleginedi. Bu wakalar 2003-nji ýylda degişlidir. 2003-nji ýylda elektrik enjamlar barada maglumatlar hem de SpaceX baradaky maglumatlar işläp ýörkä iki tane elektrik injener bilen garşylaşýar. Martin Eberhard hem de Mark Tarpenning atly iki tane elektrik injenerler bilen garşylaşýar. Bu elektrik injenerler 2003-nji ýylda Tesla Motors ady bilen elektrik awtomobillarynyň düýbüni tutan iki tane injener ýöne bulara näme ýetenokdy? Maýa goýup ýetenokdy. Bularda elektrik maşinlarynyň dizaynlary barym bolsa, elektrik maşinlaryny öndürmek üçin ýagdaý ýokdy. Hawa siz dogry eşitdiňiz. Tesla awtomobillaryny Elon Musk düzendäler. Tesla awtomobillarynyň düýbüni tutan iki tane injener Elon Musk bolsa bulara podderjur edýär. Elbetde podderjur edenden soň kän bir ütgeşmeler giýdirýär. Bir awtomobili noldan başlap öndürmek üçin hem de öndürjek bolýan awtomobiliň dolu derejede elektronika boljak bolsa bu iş ören kyndatdy. Aňsatda sebäp dünýä derejesinde bir näçe adamlar şol sistemada etjek bolýar, hiç kim şol sistemany dolu derejede ýola goýup bilmedi. Şeýle kynçylyklary gözeňine alyp 2004-nji ýylda Elon Musk Tesla kompaniýasyna $6,5 milyon maýa goýup goýýar. 51% paket aksiýasynyň ýesi bolýar. Hem de Tesla kompaniýasynyň başlygy wezipesine ýeleýär. Şeýlelik bilen özüniň ilkinji Roadster awtomobilini öndürilen awtomobil 2,16 sekundda 0-dan 100 km/saat tiýilenme barýan ören rahat awtomobil öndürýär. Bu önümçülükden soň intek satýa girilýänler prosto test maşin çykarylýar we sürilýän intek testde. Mundan soňra halk üçin hem adamlar satyn alyp bilme mümkinçiligi dördür ýaly 4 gaply maşgal üçin niýetlenen iki sanak bagajy bolan täze maşynyň dizaýny gurulýar. Garaz bir näçe maşinlaryň üstünde işläp başlanylýar. Test awtomobil industriýasyna hem de kosmos giňişligine uçurjak bolýan raketler SpaceX kompaniýasyna bir näçe maýa goýumlar goýýar. Musk we işgärler üçin şol günler ören kynlanyrdy. Musk'yň özi dälremäň bärýanydy, bar maýa goýumyny, bar puluny ýitirip barýady. Ýitirdi paşly insonky derejesine geldi. Raketalary zirýa bolu, raketalar partlady. Her gün Tesla awtomobil kompaniýasyndan gelýän habarlary gün-günden hasam beterleşýärdi. Öňünden alynan zakazlary öndürüp berip bolanok diýen analizler gelýärdi. Garaz bir näçe adamlara bergili bolup barýardy. Öňler Musk bir biznes açmak üçin $26,000 kakatyndan alan puluny harçlaýan bolsa, indi bu iki sanak biznes üçin jemi $200 milyon pul harçlady. Elon Musk'yň bar pulu gutorup barýar, ýöredilen maýa goýumlar açylan biznesler hiç ýylda girdeji geçirenok. Kemme zatlar bolup durka ötüsüne Elon Musk maşgala ýagdaýam gowdaly. Elon Musk'yň öz maşgalasy bilen arasy bulaşyp başlaýar we 2008-nji ýylda öz aýaly bilen aýrylýar. Kemme gara günlerden soň ak günlerim gelmeli. Elon Musk'yň durmuşynda ähli problemalardan soňra ahyr soňunda 4-nji uçuşa taýarlanan raketasi uçurulýar. Hemme kişi primoy efirde 4-nji raketa tomaşa edýär. Raketa 9 minutlap uçuşa we 9 minutdan soňra raketa atmosferadan çykýar we kosmosda öz ýerine ýelýär. Motor öçürilýär. Şol ýerde erkin ýagdaýda hereket etmäne başlaýar. Elon Musk'yň guran raketasi şeýlelik bilen dünýäde bir rekord goýýar. Ilkinji hususy kompaniýa tarapyndan öndürilen raketa 9 minutyň dogamyna älim giňişligine çykýar. Elbetde bul gowun, şatlykly gün. Ýöne Elon Musk batdy. Iň soňky raketasyny uçurmak bilen elindäki bar bolan pulu gutordy. Ol plusam ýene bir kompaniýasy bardy. Tesla awtomobillary satyp edip bilenokdy. Maşin öndürmek üçin pul ýetenokdy. Garaz gün sanaýady. Bir ýerlerden bir zat çykmak üçin ýöne hiç ýagdaýda öz işgärlerine şeýle bir batanlygyny aýdanokdy. Gaýtym olara gowunlyk berýärdi täze öndürmek üçin. Täze önümçülükdäki bar bolan raketanyň planyny çyzyp berýärdi işgärlerine. 2008-nji ýylyň aýaklaryna Elon Musk üçin täzen günnüňe SpaceX kompaniýasynyň aksiýalary gitdikçe artýar. SpaceX kompaniýasynyň aksiýalary 10 esne gymmatlaýar.
Günnoğya dedim, nähil günnoğya bul şeýle birdat Elon Musk'ın üstünden gülüp ýören NASA kompaniýasy Elon Musk'a ýüz tutýar. Älim giňişligindäki NASA'nın kosmos stansiýalaryna ekitmeli ýükler Jimmy 12 sapar uçurulmaly raketalar şertnamesyna zat edýär, ilalaşyk bol çekýärler. Nähili NASA'nın özü üçin şo zady uçurmak ören gymmat düşýär. Iň gowsy Elon Musk'a haýyş eden gowdy sebäp Elon Musk raketalary özü öndürýär, öz ýerine. Kimde amatly bakadan uçurmanyň ýoluny tapdy. Bu näçe bolýar? 1,6 milliard Amerikan dollary bolýar. Elbetde bu lomoy summany nagyt ýagdaýda elenine alandan soň Elon Musk elbetde ýeňleýär. Ýanky minusdaky kompaniýalaryna epesel summada pul ýatyrýar. Hem SpaceX kompaniýasyna pul ýatyrýar, hem de Tesla kompaniýasyna pul ýatyrýar. Şeýlelik bilen SpaceX kompaniýasynyň häzirki bahasy 130 milliard Amerikan dollary çenli Amerikan dollaryna barabar boldy. Ýanky uçuşlardan soňra Elon Musk täze bir zat oýlap tapdy. Nähili? Aslida raketalar uçurulýar, raketa ýolda bölünýär we bölekler deňize gatşýar. Prosta musuradan alýar. Hem de iň soňky bölegi älim giňişine çykýar. Elon Musk nämetde bu ýerde? Elon Musk raketa älim giňişine çykandan soň raketalar täzeden ýerine gonar ýalyk etdi. Garaşyla bir zat bolýar setine. Raketalar uçurulany biz samolyot diýip gödäňmeli. O welaýatdan o welaýata bir samolyotda gitseň, samolyoty musuradan ýaňy diýip gödäňe getirin. Şol samolyoty musuradan saň, egerde sen bilediň bahasy näçe bolardy? Bu da şon ýaly älim giňişine bir zat uçurmak üçin bir boynik samolyoty, bir raketany prosta musuradan ýaň. Elon Musk bolsa şo zadynyň öňüne aldy kosmos arkaýyn raketalar uçýar, kosmos akadýar we ýene de öz ýerine gonyp bilýär. Şon ýaly dünýä rekordyny döwdi we bahalary älim giňişine uçmak üçin bahalary dol derejede baha döwdi. Taryhda ilkinjigedek Elon Musk 2020-nji ýylda turistleri älim giňişine aýlap gezelen jetdirip täzen ýene ýerine getirýärdi. We mundan başga da innikadimler turistleri Aýa gedelen jetdirmek we turistleri Marsa gedelen jetdirmek. Inni bu zatlaryň ähirisi bolup durka Tesla kompaniýasyna näme boldy? Tesla sportiwny dizayn hödürländen soňra Tesla raýatlar üçin model modellerini hödürledi. Model modellerini Model S, Model Y, Model SX we Model 3 modellerini tanıştırdı halka we halk muny şeýle bir gowy gördi. Nähil gowy gördi? Benzin guymak gerek, ýağyn çalşmak gerek, ýağ filtrlerini çalşyp bermek gerek. Dolu derecede sportivli dizayn bilen deň derecede ähli sedan avtomobillerindäki bar bolan lüks segmentlerden has gowsyny ödürlüyor. 2 sanly bagajy bolan sürmäne ören rahat we bir batareya bilen 500 kilometrlik ýoly arkaýyn geçip bilýän. Daja mundan köpräk geçýänler emas. Standart ýagdaýda 500 kilometrlik ýoly geçip bilýän avtomobiller hödürledi. Hem de iň soňunda nämetdi? Iň soňunda sürüjüsiz sürüp bolýan avtomobiller döretdi. Ona hil bolýar, prosta ýolda ukyň tutýar, avtopilota basýan, saňa derek maşynyň özi ýörýär, sen gitmeliňe ödürtýär. Garad şeýle bir ullukan özgörüşleri bilen Tesla kompaniýasy dünýä adyny tanatmana başlady. Mundan bilen çäkelen okdur. Tesla kompaniýasy döredilen günden bäri Amerikada we bir näçe döwletlerde Tesla bezplatny zaryat goýulýar. Karajy bir näçe ýerlerde ýerleşdirilen zaryatnik, zapravka diýeli, zaryatnikler prosta maşyna barýan, mugutjak zaryada goýup gaýdýan. 4 sagatyň içinde zaryadyň dolýar. Siziň pikiriňizçe bu adamyň bary o 2 tane biznes proýekti bardyr diýäňmi? Ýok, elbetde bir näçe biznes proýektler bar Elon Musk'yň. Bularyň iň gowlarynyň biri, näpeme men gowy görýänleriň biri Solar City. Solar City kompaniýasy näme diýär? 2006-njy ýylda düýbü tutulan Solar City kompaniýasy güneş energiýasinden günnün energiýa alýar. Günüň dogamyna, günüň ýagtyryny alan energiýasy bilen bir gün bir gizelap arkaýyn töwereg ekläp bilýär. Hem şunu gurunýar. Şeýle bir zat da elektrik energiýasyny öndürmek üçin ýa atom ýadyrny stansiýa gurunýarlar ýa-da ýene bir zat gurunýarlar. We buların bolmasyn welin kä wagtlar partlaýar, ýene şoňmez şu helakçylikler soňlanýar. Elbetde güneş energiýasy bilen arsaň partlama da ýok, ýene şoňmez helakçylyk ýok. Gara diňe asuwdalyk üçin niýetlenen güneş energiýasy. 2013-nji ýylda düýbe tutulan Hyperloop kompaniýasy Hyperloop näme bolýar? Turwan içine ýerleşdirilen, vakuumly turwan içine ýerleşdirilen ýörüýte poýuz 500 kilometrlik ýoly 30 minutyň dogamyna geçme mümkinçiligini hödürleýär.
Bulardan başga da 2015-nji ýylda düýütulan OpenAI kompaniýasy bu kompaniýa näme zat? Emeli ilm internet sistemalarynyň kompýuter sistemasyny usulen emeli ilm edil adam ýaly pikirlenip bilen bir zatlary pikirlenip ýazyp bilýän bir ilm. Biz şunda ChatGPT zatda görýäs, plus şo aýdymy häzir däli we esbiterini çykaran aýdymy şol emeli iskusduğun intellektin üstünne düşürülen klip adamlar özlerini meňde ýene öz oýnany hereket etdirýärler. Ýene de 2016-njy ýylda düýbüt tutulan The Burning Company. Bu näme zat bolýar? Tunelli maşin. Şeýle bir zat bolýar, şäheriň probkasyny aýyrmak üçin uly probka bolýan ýerlerde ýörekde tunel gurulýar, diňe Tesla maşinler girip bilýär. Häzirlikçe şeýle girmeli diýip planlanýar. Tesla maşinler gelýär, probka ýetmäkä tunele girýär we şol tuneli uly tyýyldykda geçýär, aňartanaram çykýar. Arada şol ýaly tunelle hereket edýän maşinlaryň ýoly The Burning Company. Bularyň ählisinden iň üýtgeçigi 2016-njy ýylda düýüp tutulan Neuralink kompaniýasy. Bu näme bolýar? $100 milyon Amerikan dollary maýa goýup ýatyrlan Neuralink kompaniýasy adamlaryň beýnesine çip ýerleşdirip, ýöremeýän adamlary ýöretmek, gözü görmeýän adamlary görkezmek, paralej kakan adamlary hereket etdirip bilme mümkinçiligini tanaýar. Hemde sen saňaçal bilmeýänem bolsaň, saňa çalma mümkinçiligini hödürleýär. Sen başga dillerde gürläp bilmeýänem bolsaň, saňa başga dilleri öwredip bilen. Karaçy sen uje bilýän şo çyw takylanna. Bu zat Bluetooth ýaly tehnologiýa bilen işleýär we kompýuter sistemalaryny ellemän prosto gözüň bilen seredip kontrol edip bilme mümkinçiligini döredýär. Garaz bularyň hemmesi Elon Musk'yň oýlap tapyp ýören işleri. Hem de yaşlamada gerek zat Elon Musk bütün dünýäni bezplatny Wi-Fi internet bilen üpçün etjek bolýar we Elon Musk şu güneçeni 1200-den gowrak Sputnikler uçurdy. Şol Sputnikler hemmesi bile işläp başlasa, lokalny tor bolýar we doly derejede bezplatny internet hemmekşe ödürlenýär. Şu ýerde sizlere bir soragym bar. Yani Elon Musk şeýle bir zatlar edýär, adamlaryň mozgyna çip oturtýar, ýene bir zat edýär, töwer daştöwer ýerşan daştöwerin birden Sputnikler bilen dolandyrýar. Indi Elon Musk'a edýän zatlary dünýäni basyp aljak bolýar diýen bir näçe pikirleri bar adamlarda edil biz bilemizok. Indi seň pikiriň nähili? Elon Musk ak ýürek bilen edýän hereketler ak ýürek bilen edýänmi? Ýa-da hakykatdan hem käbir adamlaryň aýdyşy ýaly erwet niyet bilen dünýäni ýelemek üçin şo hereket edýärmi? Pikiriňizi kommentariýada ýazyň, siziň pikiriňizi bilesim gelýär. Indiki videoda görüşýänçä Begnazarov kar takypatyndan aýrylma.